Aşgabatda gulokluk dakınan piyadalara jerime salınýar. Aşgabatyň polisiýasy köçä gulokluk dakynıp çykan adamlara jerime salyp başlady diýip Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri öýleri bilen habarlaşan paýtagtyň ýaşaýjylaryna salgylanyp 9 aprelde habar berdi. Gulogunu özbaşdyk ses dinlenýän enjamy dakynıp köçä çykan adamlar ýoldan gelýän awtobulugyň sesini eşitmäni helakçylyga sebäp bolmagy mümkin diýen düşünje bilen polisiýa urluklarynyň şeýle çäreleri baş goşýanlygyny neşir ýerli ýaşaýjylara salgylanyp agzap geçýär. Tahyň ýurdun içindäki çeşmelerine salgylanyp beren maglumatyny hamana köçe ýol hereketini ýüze çykýan helakçylikli hadiseleri azaltmak üçin polisiýanyň işgärleriniň özlerini guloklukly piyadalara jerime salynmagynyň tawsirlerini ony aýdýanlyklary ma'lum edilýär. Türkmenistanda soňky wagtlarda girdilýän täsin gadagançylyklaryň gerimi giňeýär. Ýatdyp geçsek fevral aýynyň aýagyna azatlygyň Türkmenistanyň çeşmeleri gara we goýu renkli awtobuslar boýunça çäklendirmeleriň dowam edýänini habar beripdi. Eň soňky peýda bolan maglumatlarda Türkmenistanyň aýal gyzlaryň suwa düşülýän geyimlerini has takygy, bikini kupalniklary we şortlary ýurdun çäklerine getirmek gadagan edildi. Şeýle-de Türkmenistany döwlet idaralaryna işleýän aýal gyzlary dyrnaklaryny we kirpiklerini ösdürmegine, saçlaryny has açyk reňke boýamagyna girdilen gadagançylykdan soň gümrükden açyk renkli saç boýaglarynyň şeýle-de kirpikleri we dyrnaklary ösdürmek üçin niýetlenen terişdeleriň geçirilmeýänligi barada maglumatlar peýda boldy. Galyp etse bu soňky gadagançylyklar bilen birlikde türkmen häkimiýetleri soňky ýyllaryň dowamyna gyzlaryň egin eşigi babatyna ençeme tapgyr näresmi talaplary girizipdiler. Mysal üçin 2013-nji ýyldan başlap dürli köpçüliklöýün çärelerine gatnaşýan gyz talyplarynyň gyrmyzy renkli köýnek bilen birlikde ýaglyk takmak tapşyrylýar. Ýatdyp geçsek ýurdun ozalky prezidenti Sapar Murat Niýazowyň döwründe de şuňa meňdeş gadagançylyklar girizilip, meselem adamlaryň altyn diş takmaklary, erkek adamlaryň sakkal goý bermekleri ýa-da saç uzatmaklary çäklendirilýärdi. Gulokluk dakynıp köçä çykan adamlara salynýanlygy habar berilýän jerimäniň muktary barada maglumat el ýeterli däl. Agdalyan täze gadagançylyklar barada şol sanly mundan ozalky girizdilen beýleki çäklendirmeler barada ilat köpçüligine ýurdun köpçüliklöýün maglumat terişdelerini habar berilmeýär. Awtobuluk helakçylygyna sebäp bolmaklarynyň ahmaldygy öňe sürilýän guloklukly adamlaryň şu wagda çenli ýol açan köçe ýol hadiseleri barada statistik maglumatlar hem halk köpçüligine el ýeterli däl.